Yan habarlardan bellep geçişmediýäli 27 aprelde Gazagstanyň Merkezi Saýlaw Komissiýasy mundan bir gün öň geçirilen saýlawlarda ýurdun häzirki prezidenti Nursultan Nazarbaýewiň sesleriň 97,17 götürünü alyp 5-nji möhlete prezident saýlanandygyny elan etdi. Bu barada kärdeşim Gödeliň taýýarlan giňişräk maglumatyny dinläliň. Европада Howpsuzlyk we Hyzmatdaşlyk Guramasy Gazagstanda prezident Nursultan Nazarbaýewiň häkimet başyndaky möhletini uzaldan saýlawlarda ses berijileriň söz azatlygynyň çäklendirilendligini we hakyky pozisiýanyň bolmanlygyny aýtdy. Европада Howpsuzlyk we Hyzmatdaşlyk Guramasynyň demokratik institutlary we adam hukuklary boýunça darasynyň saýlawlara synçylar missiýasynyň ýolbaşçysy Cornelia Jonker'in 27 aprelde Astanada jurnalistlere aýtmagyna görä Nazarbaýewiň sesleriň 97,7% toplanlygy barada eglan edilen saýlawlarda ynamly pozisiýanyň bolmanlygyny belledi. Merkezi Saýlaw Komissiýasynyň başlygy Kuandyk Turgankulov Nazarbaýewiň ýeňiş kazanjagyna şüphe bolmandy diýdi we ses berijileriň gatnaşyk derejesiniň resmi taýdan 95,22% bolanlygyny eglan etdi. Nazarbaýew Gazagstanyň Merkezi Saýlaw Komissiýasynyň eglan eden resmi sanlary barada degişip çykyş etdi. Nazarbaýew 27 aprelde geçiren medeniýet konferensiýasynda synçylaryň kanun çykarjylaryň we dürli ýurtlaryň wekilleriniň öňünde saýlaw netijeleriniň superdemokratik ýurtlar üçin kabul ederlikli görnüşde bolmanlygy üçin ötünç soramak isleýänligini aýtdy. Emma Nazarbaýew men hiç zat edip bilmeýärin diýip sözüniň üstüne getirdi we muňa goşulmaklyk demokratiýa ters gelýän urdan hereket bolardy diýdi. Nazarbaýew Gazagstanlylar Gazagstanyň syýasy medeniýetiniň bütewligini, jogapkärçiligini tutuş dünýä görkezdiler diýdi. Но мы показали всему миру, что казахстанская политическая культура означает единство, ответственность. Emma Ýewropada Howpsuzlyk we Hyzmatdaşlyk Guramasynyň resmiýeti Jonker prezidentiň we onuň syýasy partiýasynyň syýasatda täsirini saklaýanlygyny we ses berijilere hakyky syýasy alternatiwanyň hödürlenmänligini aýtdy. Election day generally proceeded in an orderly manner. Saýlaw güni umuman guramaçylykly tertipde geçdi. Emma ses berişligiň ses sanalmagynyň we netijeleriň jemlenmeginiň dowamında kemçilikler we kämilsizlikler hasaba alındy diýip Jonker aýtdy. Throughout the voting, counting and tabulation processes. Ol Gazagstanda hökümeti tanqid eden ençeme meşhur adamyň tusak astynda saklanýanlygyny ýa-da başga ýerde syýasy bozgunlukda ýaşaýanlygyny belledi. Jonker beýleki dalaşgärleriň Nazarbaýewiň üstünlüklerini açyk goldandyklaryny aýtdy. Ýewropada Howpsuzlyk we Hyzmatdaşlyk Guramasynyň demokratik institutlary we adam hukuklary boýunça darasy özlerine ses berijilerden olaryň saýlaw kampaniýasyna gatnaşmagy we Nazarbaýewe ses bermek üçin basyş görkezilenligi barada maglumatlaryň gowşanlygyny aýtdy. Şeýle dolgoşmaça saýlaw bülletenleriň goşulmagy bilen bagly 46 wakanyň adamlaryň bir gezekden köp ses bermeginiň we beýleki agyr düzgünçülikleriň hasaba alynanlygyny aýtdy. Jonker media azatlygynyň we söz azatlygynyň güýçli çäklendirmelere sebäp bolanlygyny belledi. Garaşsyz döwletler arkalaşygy Guramasynyň synçylary günbataryň beýsleşligini kemçilik edenligi baradaky aladalanmalaryny ret etdi we ortiýet bilen gowy gatnaşyk saklaýan beýleki postsowiet ýurtlaryndaky saýlawlarda bolşýaly Gazagstandaky saýlawlara oňyn baha berdi. Gazagstanda geçirilen prezidentlik saýlawlarynyň netijeleri barada kärdeşim Gödeliň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Habarlar günnelik gepleşigimizde goňşy Owgansany değişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Owgansanyň Demiradynaky Gunnuz welaýatyna we onuň etraplaryna söwüşçüleriň bir näçe tarapdan hüjüm edendigi habar berilýär. Owgan howpsuzlyk güýçleri bilen söwüşçüleriň arasynda henis hem dowam edýän şol çaknyşyklarda ençime söwüşçüniň öldürilenligi aýdylýar. Bu baradaky soňky täzelikleri Kaula habarçymyz Şamerdanguly Muraddan dinläliň. Demirgazyk Gündogur Awganistanyň Gunduz welaýatynda jeňçiler bilen Awgan güýçleriniň arasynda çatışyk dowam edýär. Uruşlara daşary ýurtly söwüşçileriň hem gatnaşýandygyny ýerli resmiler habar berýär. Gunduz şäheriniň merkezine de jeňçiler golaylaşypdyr. Awgan güýçleri ide çekilmäge mejbur bolupdyr. Awganistanyň içeri işler ministrliginiň uruş hareketleri boýunça komandiri Zamaray Peýkanyň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, Gunduz şäheriniň golayynda ýerleşen Güldepe atly ýerini ýaraglylar basyp alypdyr. Güldepeden Awgan güýçleri ide çekilipdir. Ýöne atışykda ençeme döwlet garşydaşy öldürilipdir. Ölellerin arasında Merkezi Aziyaly ayal cihatçylarym bar. Merkezi Aziyaly jeňçilerin ençemesiniň jesedi uruş meydanynda galy diýip komandir aýdýar.
با دهها کشتهشون به جا مونده که چند تا زن هم از کشورهای همسایه بوده و خارجی هم در داخل مردا و جسدایشون در محل باقی مونده. Daşary ýurtly jeňçilerin Pakistandan Awganystana geçýändigini bilermenler aýdýar. Olar Demirgazyk Awganystanyň merkezi ady ýurtları bilen serhetleşen regionlarynda ýerleşýär. Gunduz welaýatynyň häkimi Muhammed Omar Sapiňiň aýdysyça düşman öz uruş taktikasini üýtgedipdir. Demirgazyk Awganystanda ýeraglylar gitdigiçe güýçlenýär. Olar Günorta Awganystanyň Demirgazyk Awganystana akkyny edýär. Döwlet garşydaşlarynyň esasy maksady Demirgazyk Awganystanyň asudalygyna ziýan ýetirmekdir. Şonuň üçin Gunduz welaýatynda hem howpsuzlyk şertlери ýaramazlaşypdyr. Emma Awgan güýçleri jeňçilere garşy berk göreş alyp barýar diýip hakim aýtdy. Gunduz hem düşman az junub we şamal amada koşişi ziyade ýadaran ki iyi manatyklary noaman besaza. Taliban hareketi öz ýazgy hüjumlaryna başlaýanyny eglan etdi. Ýurdun 9 welaýatynda Awgan güýçleri bilen jeňçileriň arasynda çatışygyň barýanyny resmiler aýdýar. Awganystanyň içeri işler ministri Nurul Haq Ulumi jeňçileriň arasynda daşary ýurtlaryň bardygyny tasdiklady. Demirgazyk Awganystanyň ençemi welaýatynda howpsuzlyk şertleriniň gadal däligini minister boýna aldy. Gunduz welaýatyna kömekçi güýçler ugradylypdyr. Balyk welaýatynyň hem Awgan güýçleri Gunduzda kömege gelipdir. Hiç bir welaýaty ýa etrapy garşydaşlaryň basyp alyp bilmejekdigini minister aýdýar. امین نیروهای دهشت افغان تعداد خارجیان بالای از این افزود شده. در شمال افغانستان چچنیا، ازبک‌ها، تاجک‌ها هم حضور دارند که Ýöne Imam Saýip adly etraby jeňçileriň ele geçirmeginiň ahmaldygyny Awganystanyň Milli Mejlisiniň Gunduz welaýatynyň agzasy deputat Nazary Türkmen aýtdy. Jeňçileriň Gunduz şäherine de waham salýandygyny deputat ma'lum etdi. 3 günden beri Gunduzda gaty çatışma var. Gunduzun şäherine ýakynda talyplar geldi. Şu saatlarda İmam Saýip şäheriniň 500 metrliginde gelip talypları aldy. Eğer bu gidişine gitse akşama çilin İmam Saýip suqud eder diýip bilinýär, ama şäher Gunduzun gelen onun bäri süýüş bilen ýok. Hökümeti kuwalaram baran, ama hökümeti kuwadam amaliýatyny şu eden ýok hanuz. Awganystanyň içeri işler ministri Ulumi Gunduzda daşary ýurt jeňçileriň bardygyny aýtdy. Özbekistan, Çeçen, Tajik barlygy bilinen. Bugün Kalaýdalda bir Çeçeniň ölüsi galan eken, Nebi Kumandan elinde 5-6 nefer talyplardan ölen ekeni, birisi Çeçeni eken, ölüler galan ekeni. Özbekistanlylar bar, hatta Çeçenlilerden 20 famil Çardırada barlygy aýdylýar. Kalaýdalda barlygy aýdylýar, Ýaňaryk mantykasynda. Kalaýdalda da çatışyk boldumy? 2 günden beri gaty çatışyk boldy. Talyplardan bir 2 günün içinde 18 neferi öldü. Nebi Kumandandan 2 nefer şehit boldu. 4 neferin zahmisi var. Gaty çatışyk bar. Gepleşigi taýinlap azatlygy ýetiren Şaýmerdan Ulumrady. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlek bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony, Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Habarlar günnäli gepleşigimizde Türkmenistana değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Geçen hepdäniň soňunda Türkmenistanda Bedew bayram bellenip geçirildi. Bu bayramçylyk münasibetli ençeme köpçüliklerin çäreleriň bayramçylyk dawaralarynyň maslahatlardyr halkara konferensiýasynyň we sergisiniň geçirilendigi habar berilýär. Bu bayramçylygyň esasy çäreleriniň bolsa anyny şenbe we dinç günü geçirilendigi bellenip, şol çärelerde öňe saýlanan wakalar barada kärdeşim Merdan Sariýew ýüriti raport taýýarlady. Şol raportyň audio Türkmen Mejlisiniň ýürüýti karary bilen Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowa Türkmenistanyň halk atşynasy diýen at takyldy. Ýurdun taryhynda ilkinji gezek berilýän bu hormatly at ýekşenbe güni Bedew bayramy münasibetli geçirilen dawaranyň çäginde gowşuruldy. Ýylatyň öňüne gyrmyzy donny silkme telpekle çykan Berdimuhammedowyň döwsüne agdalan hormatly adyň ordeni dakyldy we atşynasylyň simwoli hükmünde eline gamçy berildi.
Türkmenistanyň halk atşynasy diýen ady alan soň Berdimuhammedow ýurdun ösüş tepkinini türkmen bedewiniň bady bilen deňäp, mundan bu ýana diňe öňe gitmäge çağırdy. Bedew ady bilen öňe diňe jan watanım Türkmenistan. Sağ olun. Davara ýygnanan adamlar prezidentiň çykyşyny arkadagy söhrat diýen şygarlar bilen garşyladylar. Berdimuhammedowyň atlary bolan söýgüsi köp ugurlydygyny aýtmak gerek. Onuň bu temadan eýäm ençeme kitaplary ýazandygy aýdylýar. Aýal ýylar gününe gawatlanyp 2012-nji ýylyň 8-nji martynda geçirilen Güller sergisinde prezidentiň at üstünde oturan ak renkli heykeli dikildi. Galy bertide türkmen mediasynda käte Berdimuhammedowyň atçylyk toplumlaryna baryp ol ýerde at çapýan prototlaryny görmek bolýar. Ýatladyp geçsek, türkmen prezidenti 2013-nji ýylda geçirilen Bedew bayramynda hem atyň üstüne çykyp ýarysy gatnaşypdy. Emma pellihanadan geçenden soň aty üdüräp ol eýerden ýykyldy. YouTube saytynda bu hadisany görkezýän video ýazga soňra müňlerçe adam tomoşa etdi. Bu ýylky geçirilen dawarada Berdimuhammedowyň özi atyň üstüne çykmasa-da, onuň aktygy Kerimoly ýaş çapyk tuwarlaryň arasyndaky çapyşyga gatnaşdy. 12 ýaşly Kerimoly öz atasynyň, ýagny Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň seýtilendigi aýdylýan dowamat aty bilen ýarysyň ýeňijisi boldy. Kerimoly onuň öz sözleri bilen aýtsaň, at çapmaň inçe tärilerini öz atasyndan öwrenipdir. Atlaryň ýanyna bile gidýär. Şonda atam atlary seýslen wagty maňa hem hat çapmaga inçe tälimlerini öwretdi. Türkmen mediasynda orun alan maglumatlardan çen tutsaň, onda aýlawy ýygnanan adamlar at çapysykda Kerimola jan köýürlük edip el çarpyp Kerim diýip gygyrşýarlar. Kerimolynyň ýeňisinden soň duşenbe güni Aşgabatyň bir näçe mekdeplerinde eýýän mektep mugallimleri, okuwçylary Kerim Guludan görüldi almalydygyny öwüt ündöp edip başlapdyrlar. Bedew bayramy Türkmenistanda 1992-nji ýylda esaslandyryldy we ol her ýylyň aprel aýynyň soňky ýeksenbesinde geçirilýär. Kardeşim Merdanyň taýýarlan maglumatyndan hem belli bolşaly Aşgabatda Bedew bayramy münasibetli ýetkinjekleriň arasyna geçirilen ýarışda prezident Berdimuhammedowyň agtygy Kerimoly ýeňişadany. Prezidentiň agtygynyň ýeňiji bolmagy barada biziň adathabar.com web saytymyzyň we Facebook we Kontaktdaky okuyjylarymyzyň ençemesi öz garaşlaryny galdyrypdyrlar. Häzir okuyjylarymyzyň galdyran käbir tesbirlerini siziň hem dikkatyňize ýetirmekçi. Kontaktda Ajemal atly okuyjymyz bolmandan birinji bolar diýip öz garaşyny gysgaçyk beýan etse, Facebookda Nura atly okuyjymyz näçe ýyllyk atçylar bar, olar ýeňmän bir günde atamynyň ýeňär diýip öz garaşyny jemläpdir. Adada atly beýleki okuyjymyz bir prezident bolup watany dolandyrmady. Galan hemme zat boldy tüweleme diýip öz tesbirini jemläpdir. Adathabar.com web saytymyzda göz ýaş ady bilen tesbir aldyran okuyjymyz bolsa, meniň hem şeýle atam bolsady diýip öz tesbirini belläpdir. Hormatly dinleýijiler, siz hem biziň her gün efire gitjek maglumatlarymyzyň käbirleri barada öňünden öz pikir araýşlaryňyzy biziň we dinleýijilerimiz bilen paýlaşmak isteseňiz, sizi hem Facebook we Kontaktdaky sahypalarymyza goşulmaga çağırýar. Ýa-da öz tesbirleriňizi biziň adathabar.com web saytymyzda hem galdyryp bilersiňiz. Web saytymyzda türkmenistanyň ojak.org arkaly girip bolar. Facebook we Kontaktdaky sahypalarymyzda bolsa bizi gözle bölümine Adatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Türkmenistanda Bedew bayramy ýurt derejesinde bellenip geçilýär. Atçylygy ösdürmek maksady bilen Aşgabatda we vilayetde täze at aýlawlarynyň gurulýandygy resmi medeniýetde wagtal habar berilýär. Ýurtda prezidentiň onuň maşgala agzalarynyň gatnaşmagynda ýarışlar geçirilýär, olara dürli syýlaglar berilýär. Emma munyň bilen bir wagtda hususy atçylygy ösdürmek üçin mümkinçilikleriň çäklidigini atçylyk puwdaw bilen için gyzyklanýan geçmişde çapyk suwar bolan ýazyjy Amanmurat Bugaýew aýdýar. Ol Türkmenistanda häzir hususy atçylygyň öňünde duran böwetler barada kardeşim gözele görüň berdi.
Aman bradaga şuun gün Türkmenistanda hususatçylygyň ýagdaýy barada görüň beräýäňiz, munyň üçin mümkinçilik barmy? Eger aty hususatçylykdy saklamaklyk nazaryndan jogap bermeli bolsa, onu hawa aty hususatçylykdy saklamagy mümkinçilik bar. Onu karşı duruyan kanunum yok, karşı görüşen adamım yok. Ýöne hususy atkanalary döretmäge, hususatçylygyňdaky atlara edilmeli hakyky hyzmat etmäge bolýan şert döredden ok. Men bu ýerde diýjek bolýanym, olar bilen hususatçylykdaky atkanalary döretmäge dille urufat berilýän bolsa iş ýüzünde şoňa şert döredden ok. Aman bradaga siz näkili şertleri göz öňünde tutýaňyz? Hususatçylykdaky atkana diýmek diňe bir 10 kranak aty qılýaly gatyňda saklamak bäli eýsem, onu iýmitlendirmek üçin iň azyndan 10 hektar meýdan gerek. Ýorunjekmeli, arpekmeli ýa bolmasa bir owanyň çetinine hususy aýlawlary döretmäge, kiçirek aýlawlary döretmäge mümkinçilik döredilmeli. Bulan da ählisi bir tarapdan resmi urusada bağlı bolsa, beýlek tarapdan maliýe çykdyjylar bilen bağlı. Ine şuratlar üçin döwletden ýeňillikli kredit, karzyna pul almak meselesi juda kyn, üstesine de yer almak ondan meter kyn. Eger takyk misallar getirmeli bolsa, onu oları bilen bellemeli bir zat, hususatçylykdaky atlary baryp döwlet aýlawlaryna seýitlemäge mümkinçilik ýok. Şo ýerlere barmak juda müşkül, juda kyn. Indi hasbadym şol aýlawlara baryp geçirilýän döwlet derejesindäki ýarşlara hususatçylykdaky atyny goşdurmak juda kyn mesele. Bar iki ýeke hususatçylykdaky atyny aýlawa eltýän hem döwlet derejesinde geçirilýän at ýarşlaryna goşýan hem bar. Ýöne olar ol ýa-da beýle kür mesele boýunça özüniň jemgyýetde täsiri bar adamlar, wezifeli adamlar ýa wezifeli adamlaryň doganarnaşlary şeýleleýin ýylisinden çykan atçynaslary, ýylisinden çykyp öz gapysyny hususatçylygyna at saklayan adamlara döwlet derejesinde geçirilýän ýarşlara öz atyny goşmak mümkinçiligi ýok. Aman bradaga siziň agdan kynçylyklaryňyz öňden bäri dowam edýärmi ýa-da soňky ýyllarda, soňky wagtda döredimi? Öňden bäri diýilende eger esper döwrü bolsa, onu esper döwrüne hususatçylykda at saklamak edil kanun esasyna qadagan diýilen wada ýok. Ýöne planynyň hususatçylygyna aty diýilip döwlet derejesinde geçirilýän aýlawlarda, ýarşlarda ady agzalmaýardy. Olardyň şol owa toýlaryna, owalarda Gurolyan aýlawlaryna kimiň atynyň ýynnamly, kimiň atynyň ýuruklugy belli bolýardy. Soňra hususatçylykdaky atyň wagty propagandasy oň ösdürilmek üçin döredilýän şertler esber döwrüne hilli bolan bolsa, şo hille bolgarly, belki ondan has bir kölegölrek ýagdaýa düşdi. Kardeşim gözelin geçiren söhbetdeşlerini dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň soňuna bellenip geçilen bedew bayramy we bugün münasibetli geçirilen çäreler barada öz pikir araýşlaryňyzy ýa-da belliklerinizi biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň medbot email belgisi gmail.com email adresimde haturadyň ýa-da Moskwadaky telefon belgimiz 7926 236 04 55 jaňydyň ýa-da SMS ýazyň. Hormatly dinleyijiler, gepleşigimiziň şu bölüminde Amnesty International guramasynyň çoğunluğu boýunça eden çağrışynyň mazmunyny dikkatiňize ýetirmekçi. Adam hukuklaryna gödekçilik edýän Amnesty International guramasy Aşgabatyň Demiradygynaky çoğunluğu daçalyklarynda ýüzlerçe adamyň jaýlarynyň ýumrulmagy bilen baglanykda gysgaly herekete geçmäge çağırýan beýanat ýeretdi. Diýil Londonda ýerleşýän gurama Türkmenistanyň prezidentiniň adyna hat ýazyp, onu çoğunludaky we Aşgabatyň beýleki sebitlerindäki ýaşaýjylary göçüp gitmäge mecbur etmegi toğutmagy, jaýlary ýykylanlara değişli kompensasiýalary tölemegi, zerur olan halatyny täze ýaşaýyş jaý ýeri bilen üpçün etmäge çağırş etmek soralýar. Şeýlede 24 aprelde çap edilen çağırşda jaýlary ýykmak işleriniň halkara standartlary esasynda amala aşyrylmagyny, jaýlary ýumrulan ýaşaýjylaryň hiç ýyly basyş edilmeden öz nägileligini bildirip bilmegi üçin türkmen lideriniň adyny çağırş etmek soralýar. Şeýlede Diýil Londonda ýerleşýän bu gurama çoğunluda
alınıp barlayan jaý ýykmalaryň adamlary bir ýerden beýleki ýere göçürmek baradaky halkara hukuk standartlaryna gawat gelmeýändigini nygtaýar. Gepleşigimizi paýtaht Aşgabatdan gelip goşan maglumatymyz bilen dowam etdirýär. Aşgabatda şäheri awadanlaşdyrmak işleriniň dowam edýändigi habar berilýär. Bu çäräniň çäğinde köp patly ýaşaýyş jaýlaryň käbirleriniň öňündäki geçelgelerde, ýagny arkalarda gurulan kommersiýa dukanlaryň ýykylýanyny aýdylýar. Bu baradaky giňişräk maglumaty Aşgabatda habarçymyz Murat Gurbandan dinläliň. Aşgabatda dowam edýän awadanlaşdyrmak işleriniň çäğinde köp patly ýaşaýyş jaýlarynyň käbirleriniň öňündäki geçelgelerde, ýagny arkalarda gurulan dukanlar ýok edilip başlandy. Häzirki wagtda çenli şäheriň Paragat 1 we 2 mikroraýonlarynaky 2-3 tany şonuň ýaly kommersiýa dukanlar aýryldy. Arkaların aslında ýerleşen beýleki dukanlaryň da ýakyn wagtda ýok ediljekdi aýdylyp, olaryň eýlerini öz dukanlaryny başga ýerlere göçürmek maslahat berilipdir. Paragat 2 mikroraýonlaky arkadaky dukanyň eýesi meýesin aýtmagyna görä bu arkalarda gurulan dukanlaryň köpsi ýöýtiri ruhsatnama bilen gurulan. Menne ähli ruhlan resmi namalar var. Emma olary sezden oklar. Ýaşaýyş jaýlaryna hiç ile artyk marsap bolmaly däl diýerler diýip meclis gurulmalar. Bundan başga da käbir telekeçileriň berýän gurulugyna görä häkimet wekilleri ýaşaýyş jaýlarynyň ýerdeminlerine we ýarym ýerdeminlerine ýerleşen dukanlaryň hem ýakyn wagtlarda ýapylyp başlanjakdygyny duýdupdyrlar. Emma ýapyljak dukanlaryň eýlerine nähiller bir görnüşde kompensasiýa tölenjekdigini habar bermändirler. Hatda dukan üçin täze ýer hem berilmez. Gaýta häkimet wekilleri dukan eýlerine inni kommersiýa dukanlarynyň düýünden ýok ediljekdigini aýdypdyrlar. Ýatlak geçse häkimet wekilleri öňkem ýerdeminlerdäki we ýarym ýerdeminlerdäki kommersiýa dukanlaryny ýapmak synanyşyny edipdiler. 2014-nji ýylyň oktyabr aýynda paýtagtyň Paragat 1, 2, 3, 4-nji mikroraýonlaryna 100den owra kommersiýa dukanlary ýapylypdy. Emma bir näçe wagt geçersen olar ýene-de gaýtadan açyldy. Häkimetler kiosk görnüşli kommersiýa dukanlaryny ýa-da il için aýdylşy ýaly kommersiýa butkalaryny bir näçe ýyllar dowamly ýerleri ýok etdiler. Iň soňky 2014-nji ýylda şäherde asanly kiosk kommersiýa dukanlarynyň iň soňkulary ýapyldy. Ýergen aýtsa paýtagty kommersiýa dukanlaryny bir köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň ýerleşen mikroraýonlaryna däl ise bir gatly hususy ýaşaýyş jaýlarynyň ýerleşen Hitrovka, Paşolka raýonlarynaky hususy kommersiýa dukanlary hem wagtlar ýapylyp durýar. Geçen ýylyň maý aýynda orta paýtagtyň bedew ýaşaýyş masywynaky guruluşyk materiallary satylýan hususy dukanlaryň ählisden ýapyldy. Ýurtda kommersiýa dukanlarynyň ençemesiniň hereket edýändigine garamazdan olaryň sany, aljylara hyzmat etmekde tutýan ornlary barda hiç statistik maglumatlar ýok. Habarçymyz Murat Gurban'ın taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, ýurtda arkalarda ýa-da ýarym ýerdeminlerde gurulan kommersiýa dukanlaryň ýapylma barada siz näme pikirde? Bu siziň durmuşyňda nähil täsir etirer? Bu barada bize gurulun beriň. Biziň medbuat email belgisi gmail.com email adresimde haturadyň. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň maglumatlaryny Kontakty sosial ulgamynda hem izlerlap bilersiňiz. Ol ýerde ýurduň içinde we halkara arenasyna bolup geçen wakalary bilermenleriň pikir araýşlaryny okap izlerlap bilersiňiz. Şeýlede Kontakty arkaly biziň bilen habarlaşyp, maglumatlaryňyzy hem galdyryp bilersiňiz. Biziň Kontakty sosial ulgamyndaky sahypamyzda Azat habar salgysynyň üstü bilen tap bilersiňiz. Gaýtalaýarys. Azatlyk radiosynyň bu Kontakty sosial ulgamyndaky sahypasyny gözlew bölümine Azat habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Hormatly dinleýijiler, şonuň bilen habarlar günnelik gepleşigimizde geçirip oturýas. Gepleşigi Pragdaky studiýadan men Sähra alyp berdim. Saatlar ketmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.